Duşanbe günü Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary prezidentiň oglu Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmen wekiliýeti goňşy Özbegistana iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň dowamyna vice-premier Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew tarapyndan kabul edildi. Özbek prezidentiniň medpuwat gurulugyna görä duşugyň dowamyna Serdar Berdimuhammedow Türkmen prezidentiniň ýiberen hatyny Şavkat Mirziýoýewa gowşurypdyr. Resmi habarda aýdylmagyna görä hatyň mazmunyna Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen özbek gatnaşyklaryna ýokary baha beripdir. Şeýle-de Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň web saýtyna görä saparyň dowamyna Serdar Berdimuhammedow Özbegistanyň premier ministriniň orunmasary Maýy goýumlary we daşary sowda ministri Sardor Umurzakow bilen hem duşupdyr. Gepleşiklerde taraplar Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna syýasy, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlar boýunça iki taraplyň hyzmatdaşlygynyň birnäçe meselelerine seredip geçipdirler. Özbegistan amala aşyran saparynyň öň ýany Serdar Berdimuhammedow 8-10 ýanwarda İran'a sapar etdi ve Prezident Ebrahim Raisi tarapyndan kabul edildi. Soňky bir näçe ýyl bäri wezipe baskan çoklarına şalt ýokary göterilýän Serdar Berdimuhammedow soňky hepdelerde Türkmenistanyň syýasy sahnasyna barha öňe saýlanýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tyrasyna Kiçi Berdimuhammedow ýurdun Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar vilayetlerine sapar etdi. Döwlet telewizionyny prezidentiň oglunyň sebitleri amala aşyrýan saparlary barada giňişleýin habar berdi. Merkez Aziýa boýunça ekspert Prius Panier 18 ýanwarda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Kiçi Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň syýasy sahnasyna ýeşjeňleşmegine syn berdi. Ekspert synına görä prezidentiň oglunyň soňky bir aý töwereg wagt bäri ýurdun içinde we daşynda amala aşyrýan saparlary onuň ýurtdaky iň ýokary wezipe taýýarlanylýan bolmagynyň ahmaldygynyň nobatdaky alamaty bolup durýar. Well, first, you're quite right to point out that there's been rumors about Serdar. Birinciden Serdaryň prezident boljakdygy, onuň prezident ediljekdigi barada epes wagt bäri gurrunlar edilýär. Ýöne onuň soňky bir aý, bir ýarym aý bäri hasy işçiňleşmegine, onuň ýurtdan ýokary wezipe göterilmeginiň öňü tyrasyna tanyş bolmaly adamlar bilen tanyş bolmagy, tanyş bolmaly ugurlar bilen tanyşmagy hökmüne seredip bolar diýip Panier aýtdy. And the areas he needs to be familiar with ahead of such a promotion, ascension, whatever you want to call it, to the top. Ýöne Panier görä Serdar Berdimuhammedowyň soňky wagtlarda hususan goňşy ýurtlaryň prezidentleri bilen duşuşmagy bu ugurdaky güýçli alamatlaryň biri bolup durýar. So it does show that Serdar is standing on his own two feet a little bit more. Interesting. Bularyň ählisi Serdar Berdimuhammedowyň aýagynyň ýer tutup başlandygyny görkezýär. Eýsem ol Tewitdäki beýleki liderleri bilen, beýleki goňşy liderleri bilen duşuşarmy? Muny bilmek gyzykly bolar. Ol Gazagystana sapar edip bilerdi. Ýöne Gazagystanaky soňky wakalar nazarda tutulanyna bu mümkin näli bolup görünýär. Eýsem ol Azerbaýjanyň lideri İlham Aliýew bilen duşuşarmy? Ýa-da iň bolmana telefon söhbetdeşligini geçirermi? Bu hem onuň ýokary wezipe golaýlaýan onuň ýene bir alamaty bolardy. Sebäbi siziň hem belleýişiňiz ýaly fevralyň başlaryna halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisi geçirilýär. Demek Türkmenistanyň olary nobatdan daşary mejlis geçirmäge ýetirýän bir zatlar bolup geçjek bolýar diýip Panier aýtdy. Also pointed out the Halk Maslahati is meeting in February for an extraordinary session. They don't usually meet in February. Döwlet medpuwatyna görä Türkmenistanyň fevralyň başlaryna halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisini geçirmek meýilleşdirilýär we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerine görä maslahatyň dowamyna Türkmenistanyň öňümizdäki 30 ýylyň maksatnamasyny maslahatlaşmak gözeňinde tutunýar. 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow soňky bir näçe ýyl bäri ýyllygyna ýokary wezipelere, şol sany ministr, häkim, vice-premier, gödäwçilik gurulugynyň başlygy wezipelerine belenildi. Belli bir wagtyň dowamyna Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy boldy. Kiçi Berdimuhammedowyň 17 ýanwarda Daşkentde amala aşyran iş sapary döwlet medpuwatyna görä Gurbanuly Berdimuhammedowyň 14 ýanwarda geçiren hökümet mejlisinde kararlaşdyryldy. Bu aralykda halkara uçur gatnawlaryny ýyldyrlayan Flight Radar 24.com web saýtyna görä Türkmenistan howa ýollaryny değişli bir uçur 17 ýanwar günü bir günüň dowamyna 3 gedek Aşgabat, Daşkent, Aşgabat aralygyna gatnady. Uçur 4-nji gatnawyny Daşkent, Türkmenabad aralygyna amala aşyran ýaly bolup görünýär. EZA-020 belgisi bilen hasap bolan Boeing 737-82K kysymly uçuryň Türkmen wekiliýetini Daşkentde alyp baran uçurdygy ýa-da däldigi. Galy berse-de onuň iki ýurduň arasyna bir günde amala aşyran 4 gatnawynyň sebäpleri nämälimliginde galýar.